Gurbanlyk çalmaklyk kimiň boýnuna wajyp däl? Awal başdan musafyryň boýnuna wajyp däl. Heleýden, erkekden, öýlenipdir ýa öýlenmäpdir, durmuşa çykypdyr ýa çykmapdyr, fark etmeýär. Baranda özi, mukym wagtynda, il arasynda gezip ýörkä şolaň boýnuna wajyp çalmaklyk, elbetde sefere çyksa, musafyr bolup gezip ýören bolsa, oň boýnuna wajyp däl. Ikilenjiden, şerigat bir seri adamlara garyp diýýär, heleýden, erkekden fark etmeýär. Şolaň boýnuna gurbanlyk çalmaklyk wajyp däl. Üçlenjen sagyra oglanjyk bar. Kişejik oglan baranda, ýöne balyga bolmadygy derekli gurbanlyk çalmaklyk şoň boýnuna wajyp däl. O taýdan bolsa dykgat ediň, şu üç nefer indi, sagyraň boýnuna wajyp däl, pahyryň boýnuna wajyp däl, baý ike safarda gezip ýe, şoň boýnuna gurbanlyk çalmaklyk üçüsiniň-de boýnuna wajyp däl. Elbetde eger sogap üçin çalsalar, şolara näme bar? Sogap bar. Indi şerigat kime sagyra diýýär, Kime balygy diýip aýtýa ony inşallah indiki jelesede aýdyp bereýin.